Size gerek wagtym gözläp tapdyňyz. Maňa gerekdiňiz gapy ýapdyňyz. Size gerek wagtym her zat diýişiňiz, maňa gerekdiňiz çykdy işiňiz. Size gerek wagtym gapymdadyňyz. Madama ýanymda ýakyndadyňyz. Takdir öwrenli gör ykbalymy sorap geldiňiz meniň halymy. Berejäm galanyna gutladyňyz siz, oňa çenli habar tutmadyňyz siz. Bir basgançak galsam iyi dediňiz siz, ýöne şoňa çenli nir dediňiz siz. Ýekeje jaň salamyňyz nir dedi, barmyň diýen kelamyňyz nir dedi. Emma bar dünýäde şeýle insanlar olary gurbandyr, gursaklaşanlar. Şatlygym, gaýgymy paýlaşyp ýerdim, maňa ýad etdiler. Hasratym, derdim. Her pursat halymdan habar alylar, maslahat berdiler, sirdaş boldylar. Goý olara bir barym bolsun ýar, başymyň üstünde ornur bar.